Ondan soňra mundan bir sorap goýaly-la. Ulamalar jogap beripdirler. Näme diýip şu gaýry mukallatlar şu gün muttaki we Kurany sünnet bolup özüni selefilere ýakynlatýarlar. Munda ulamalar ýazypdyrlar. Awala diýipdirler we de selefileri ke Nejdde, Hijazda bar. Olar bir gaýry mukallatlaryň näme agydyda, näporum bilen aňyrsy näme, bärsi näme, bulaň niýetinden bulaň habary ýok. Bula diýipdir şu gaýry mukallatlar. Şol arap Ulamaýy selefiň üsti bilen öz maksatlaryna, öz ýalanlaryny paş etmeden üçin şondan üçin özlerini nisbet berýärler diýýär. Ikilenjiden ne diýýär? Ennel jemaati selefiýe fil Hijaz. Siz jemaati selefi ki şu wagtda şu Hijazda bar. Olar muaddeb umumen. Olaň arasynda bularda ýokdan nädir? Men ony inkar edebiljek men bilen göremak. Ýöne hakyky selefi ulamalar olaň ýanynda näme? Indeha kuwwetun iktisadiýetun kebiretun. O neftiň puly gelip dur-da, her haýsy aýlykly, zatly. Wa inde himasun şedidun, gaty bir jüret bar olarda. Küllen şu neşr dawat islamyda zat etmede. Osam näme boldy diýýär, o taýdan kän ser, sermaýaň ujy göründi diýýär-de. Bular-da şu taýdan şol neftiň ysy burnuna uransoň, şondan hantama bolup diýýär, özlerini diýýär, şo tak nisbet berýärler diýýär. Muny kim ýazypdyr? Muny bir adamlar ýazypdyrlar ki, şoň yzyndan şolaň habary bar.